Ribadalar şu gün öz işleşlemden altın çayxana işgärlerinden sorap cogaplanıpmeli. Sizem şu cogaplan siz etil bolan özleyen. Jamçı. Qutlu. Sen altın çayxanada işleýäňe berenýäň? Näme gatarbat? Gatarbat berenýäň? Mergen. Sen altın çayxana aparatçysydygyna berenýäňmi? Çynyň bilen? Çyn ýürekden? Böyle. Altın çayxanada işleýäňe berenýäň? Näle berenýäň? 5 manat geliyor. Astı. Altın çayxanada işleýäňe berenýäň? Почему? Molla, altın çayxanada işleýäňe berenýäň? Конечно. Näçe berenýäň? Ayda bu. Bahram, altın çayxanada işleýäňe berenýäň? Точно? Böyle. Sen berenýäň mi? Ben bir yerde işlemek mi? Bızıma geldim. Emir, altın çayxanada işleýäňe berenýäň? Emir. Ha? Emir. Vay. Emir. Altın çayxanada işleýäňe berenýäň? Emir. Ayda. Ne patamı böyle. Emir, altın çayxanada işleýäňe berenýäň? Altın çayxanada işleýäňe berenýäň? Näle berenýäň? Berenýän. Näde berenýäň? Berenýäň işleýäňe? Точно? Ýürekden işleýäňe berenýäň? Berenýäňmi? Yürekten. Evet, böyle. Sağ ol. Altın çayxanada işleýäňe berenýäň? Näle berenýäň? Şirin klientlere berenek diýýäm şunakarlary. Ha? Noş bolsun diýäňmi? Altın çayxanada işleýäňe berenýäňmi? İşleýäňe berenýäň? Berenýäň. Altın Paradise işleýäňe berenýäňmi? Ты рад, что ты работаешь в Алтын Paradise Garden? Да? Да, мечтала бы. Арин, ты рада, что ты работаешь в Алтын Paradise Garden? İşleýäňe berenýäňmi? Ha? Günde beren peşem. Здравствуйте. Алтын Paradise Garden işleýäňe berenýäň? İşleýäňe berenýäňmi? Beğenyen. Gülýärli. Şunuň bilen? Normal. Mi? Berenýäň? Ne? Serdar ağa, Altın Paradise Garden işleýäňe berenýäňmi? Tolkunýaňmy? Vah canım. Tağaman işler. Näle berenýäň? Şey yok da. Näle berenýäň? Ha? Atır bitdi. Точно. Точно. Şunuň bilen aýdýarmy? Gynanan okdaýmy işsady? Gownuňa degen ýokdaýmy? Точно. Böyle gownuňa degen bagyr faýdaý bolmy? Uysanyal. Altın sistemede işleyen değil mi? Uysanyal. Молодец. Şuňal işgär ora. Tak dostlar, emeğe salam. Bugün Peter'da Tama House'da fitch yarışını deliydi kiçirek. Yanında Baykan, Türkmen House'un asnavatili. Baykan qowmy ýagdaýlaň? Ого, го, брат, ödüm gomy. Normally. Bugün etýärmi polnosy gazawat. Полностью вперед. So, dostlar, yanımızda 3 tane yarışçymyz var. Olar bilen tanışýar. Brad, adyň näme diýdi? Bros adyň diýdi. Adım ne? Mekan Aşgabat. So, ikinci yarışçymyz. Aşgabat niýde okuyan brad? Politse. Üçüncü yarışçymyz. Dayanç brad niýde? So, Daşow. Dostlar, şetler barada tanışaly. Berde fitçilerimiz gizet 30-40 tane fitçi var. Yarışın şerti 10 minüň içinde kimken fitçiyse, iyse, şo da ýeňici bolýar. Şertler barada Bayhan aýdar, ýagny bayraklar barada. Bayhan
Birinci orna 50 ştuk fitçi padarka berile, ikinci orna 5 tane klasikki işlekli, üçüncü orna bolsa 4 tane avaza pizzamızdan padarka edildiler. Solo ýaly oglanlar, şertler bilen tanışdyňyz or, dämi? Indi başlasak bolýar. Timer ýakbyrat. Yeni bir sapar aýtýan oglanlar 10 minüň içinde kim känfitçi ise şoda utýanlar. 1 2 3 Kirlileri şan, dilleri kuda, görünmüşler, dumu kuda, bir umuryam, yerler tuda, umurmayan bolsun o barlaşanı da, edyanim hardcore, sözüm cyclone, come Matt M, rap icon, del. Tak, fitçiler 2-2'den ýan ha mekan. Ýokar näle gitdi? Ýokar ýan diýini ýydy. Etler soňundan hem ýysaňyz bolýar, tapady ýok. Näle özüňize bagly olanlar. Şöyle ýalçak atmosfera. Yeni adam Fakat ýançalar biraz maksimum näçe fitçi gördü? maksimum 6 tane, 6'dan geçen hali yok. İşlekliden Nesip olsa bugün görürüz, geçelim yok. nesip İşlekli bir tane yerler, yanında bir tane fitçi maksimum. fitçi ýöne iş fitçiden maksimum 6 tane görem ben. 6 tane ilk gören var, başka yok elde. Albert, Türkmen has goň ýary ýan bra. Betinden. Iň goňlaryň näme? İn goňlaryň Baykan. Bak. Şimdi benim iň goňlaryň näme? Tagamyň o. Fitçi. Bakalar näle, normalmy? Juga degämi? Muğda mı inka? Yatan, hani selam aydan bırak. Türkmen has goň ýary ýan bra. Türkmen Havas'a söz yok. Türkmen Havas güllesin desin. Kısaca o şu besleşige benim özümün adımdan olsa desan kargonun adımdan kişirecek. Benim bayrak koyacak o. Birinci orna. Üçüncü orna, 3 orna değil mi? Owa. Üçüncü orna 10 kilo. İkinci orna 20 kilo. Owa. Birinci orna 30 kilo. Besplatno yükünüzü uğrat verin. Brat näçe çykdy? 4. Ýokar 3 biraz galaymy? Mekan. 2 bitçi mi ýağmur? Ay, bolýar. Bugün 6 minut var. Beş minut kaldı. Gidin. 4:59. Ne kır? Ne kır? Ne kır? Albert kimi soraýan brat? Bratýeşka. Mekan geçen benim de. Drayda mekan. Hop. Mekan 2 mi 5 mi yapıyor? Hayır. Nokar. Eksin kalsana. Aşı var. Sen çay mı? Dokuz, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Давай, sana yaz bırak. Birinci orun näçe fitçiydi? 1, 2, 3, 4. Значит 6 tane fitçiydi. İkinci orun 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane fitçi katap bana bırak. İkinci orun mekan. Üçüncü orunum nökör. Nökör näçe tanıydım bırak? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4 tanıydım. Bu Türkmen Havas'ta birinci yeri dayancalı 10 minüň içinde 6 tane fitçini ýemäne başardy. İkinci yer mekan. 10 minüň içinde näçe tanydın bırak? 5. 5 ýarym. Üçüncü yerim nökör. Nökör gynanma bilem oksan. Dok geldim näme? Gelende. Awa gelende dogumyja geldim. Olimpiada bolmady. Awa. Awa. Ene bayraklar 50 tane fitçi dayançly boy berýär gelip zakaret bilýän. Awa, iyi bilýän tapady ýok. Plus 30 kilo destan kargodan sana Türkmenistan'a iyi vermäne возможность var. İkinci yere bıraksana. Näçe diýdin? 20 kilo destan kargodan sana padark ve 5 tane işlekli klasik. Nökör sana da paşly işlady ýok, brat. Dege salam aleykum. Yani 10 kilo destan kargodan yük 4 tane pizza. Niço normal.
Sağ ol dayanç biraz şu katlaşan için. Spasiba. Zeda bırak. Sağ ol. Nasip olsa oğlanlar. Belki geçti konkurs ama konkurs. Yumurtqa verip bilen yana da bir doğurma yetan. Neyle geçti konkurs? Довольно mı? Довольно. Kemçilik var mı Murat? Neyle Ha geçti dayan. konkursuna? Bot dayan Murat. Давай, отдыши. Молодец, поздравляю. Şunluk koyan fiçyar Cemleyat. Adres aytıp koyuversen Murat. Улица Гжатская, 22, корпус 2, город Санкт-Петербург. Ждем вас всех, друзья. Aa dostlar. Ne boy verem gelip bilerseniz Türkmen tağamlarımızdan dadın Sankt Petersburg'da Gazski 22 korpus 1. Гжатская, 22, Сама. Спасибо меніңізге қатнашыңыз үшін. Айым Папина и Тым Старс, Бақты и Доран. Emmeğiniz oğlanlar beyler sağ olun. Kalan emmeğinize. Спасибо. Mikrofon. Rahman dostlar, bizim horlancağımız için, sporda katılacağımız için, şunun için yürüyte trener tuttuk, nalimat ettik. Bu trener, yönü trener, der urşup bilen, tırnokta varmadan urşup bilen trener, şampiyon sportsmen ve gayrısı. Belirledim ve o ayrı yapılır, şöyle bir şey yok. Doğru mu? Yankı diyenlerle ya bağlamın iyi ve rahat yok. İkinci dördü asıncımda tırnadı. Birinci, üçüncü, beşinci yüzmeli. İyiden altıda duruyor. Yankı açık giden tedara var. O da ideyem. İyiden saat altıda Olimpiya yaşayan stadionda var. Aşağı ikinize de altıdan yedi açında Pravdesh'ta 9'da hakiki yani turnuvada başlıyor. Turnuvkadan son turnuvka var. Yok trenirovka değil, o prosto bedenin rıhtırma için yerden altıda şahtını açma için o kalan trenirovka 9'da başlıyor yerden. Beledin mi? Belirledim. Buradan parmağın artıksın çayını. Parmağından aldık. Parmağı da koray diyeyim de. Şunu.